Salam ekranı olur. Salam edilmişler. Türkmen kanalına bugün günümel efirimizin mehmanı Dünya Türkmenlerinin demokratiya hareketinin öňdewarjylaryndan şeýle-de Türkmenistanly tejribeli aktivistlerden öňdewarjylardan özüm jurnalist Rozabay bugün mehmanymyz. Rozabay Dünya Türkmenlerinin Demokratiya Platformasynyň Türkmenim kanalynyň gün efirine hoş geldiň. Hoş gördük Dövlet. Rozabay bugün esasan şu Türkiýedäki Türkmenistanly aktivistler bilen baglanyşykly ýagdaýlary aralyp maslahatlaşsak, şular barada aýdylýan pikirleri, düşünjeleri bir halk köpçüligine ýetirsek diýip sen bilen şu gün efire çykdyk. Inha bilinçli ýaly 19 iýulda İstanbulda bir protest geçirildi. Şol protestde özüňem gatnaşdyň. Şol protestden soň, şol protestdäki şowsuzlukdan soň esasanam Türkiýedäki ýa beýleki ýurtlardaky demokratiýa ymtylýan türkmenler ruhdan düşdi diýilýär. Rozabay. Dogrudanam türkmenler ruhdan düşdümi? Näme üçin birden bir palta bilen çaplan ýaly bolurlar bir nemeler? Protestler. Sen näme pikirde? O zaman dövlet ildeşlerimizin ählisine ben şutaýdan salamlarımı ýollaýan. Ondan sonra häzir sen maňa gaty bir soraň üstünde durup geçdiň, o sora berdim. Elbette bunu men indi iki dilde düşündürmek isteýände, sebäp näme üçin diýende Türkmenler ýa-ni şol aýdyşyň ýarap, şol protestde İstanbulda geçirilen protestde ruhdan düşdümü ýa düşdü diýilen pikir döredi halkyň arasında hem raýat türkmenlerin öz arasında da döredi. Elbette dogry türkmenler ruhdan düşdi. Nädip düşdi ve näme sebäpden düşdi? Hem de näme üçin düşdi? Sebäp şundan ibaret. Näme üçin diýeninde biz häl şimdi 29 ýyl geçdi welin biz ne raýatlarymız ne Türkmenistanyň içindeki olsun ne Türkmenistanyň daşarysyndaky raýatlar olsun buların hiçbirisi diýeni ýalak bu bir siyasi protestaya ya ve siyasi bir görüşlere veya bir siyasi propagandalara ve siyasi alınıp barılan işlere tayyar olmadık ýagdaýda birden-bire bu bizim berdäki raýatlarymız, Türkmen raýatlarymız yani edil futbol meydançasındaky oynalyan pökýalak birden orta atyldylar. Emma bunun taýarlyksız birden orta atyldylar welin yani haýsy komanda tarapyndan nähili haýsy komanda tarapyndan nähili güç ulandyrjagy pökkä geljek güýçi watandaşlar onu düşünmediler. Sebäp näme üçin diýende sen özüň gatgowy bilýän siýasaty düşünmek üçin esasy näme etmek gerek? Edil şol siýasat bilen oynajak bolsaň we siyasi pikirlere, düşünjelere eýe boljak bolsaň, ona gaty erwet inceden ince düşünmen gerek. Yani bu näme diýmek aňlatýar? Yani iňňäniň arka tarapyndan sapagyny ähli ince edip geçirýän bolsaň, edil şolar ýaly edip şoňa şo siýasata da şolar ýaly edip seretmen gerek. Sen ona o şekilde seretmesen ve siýasata o şekilde o görnüşde düşünmesen, sen siýasatyň içine girip de hani gelin garik diýse ılgap gidip otaýda onu yaptık bunu yaptık diýeniň bilen sana geljek ziyanlaryň nämelerini özüň çekersin. Başka hiç kim çekmez. Bu bir. İkinci bir tarapdan şol bizim şol özüni häzirki daşary ýurtda özüni tanadyp duran käbir siyasi özlerini lider diýip atlandyryp duran siýasatçylar var. Näme üçin diýende buların özleri de doğrusunu açsam indi men yekece birini näme diýip oturjak däl. Yekece birinden bahsem etjek däl, ählisinden bahsedecek döwlet. Buların özleri siyasata tayyar däl. Özleri siyasata düşünen ok. Özleri siyasatyň içerisinde nämenin barlygyny we siyasi ellerinde siyasatda ýöretmek üçin bir siyasi meýilnama düzüldümi ýokmu?
şol bile yok öz ellerinde. Dine özlerçe öz aralarında bir topar boldular. Özlerçe bir partinin adını özlerine verdiler ve bizim şu partinin lideri biz şu şekilde iş ederiz diye fikir bilen özlerini sosyal medyada yani tanıtmana başladılar. Bu siyaset değil. Sizin siyasi lider olmanız için, siyasi partini öğretmeniz için o zaman öyle profesyonel derecede halkara kuramaların ünüsünü çekecek, siyasi mailnamanız olmalı elinizde. Bu bir. İki, şu kuramalar sizin arkanızda durup size himayet verip bilecek mi? İstesin siyasi taraftan olsun, istesin ekonomik taraftan olsun, istesin maddi taraftan olsun tapadı yok. Siyasete gireninde sen bir otoriter devletin yani otoriter diktatör rejimin hükümetini elinden alacak mahalin sana karşı veya o rayatlara karşı o tayda bir mekanizm güç ulanacak rayatların başında. Mekanizm güç. O tayda her zat başına gelebilir. Ölüm itimde olup bilir, sağlığına da ziyan etip bilir. Gelecekte rayatlar 6 ay, 1 yıl belki ekonomik taraftan zorlanıp da bilir. Şu zatları bas edip bilecek, şu zatların arkasında durup bilecek bir kuramalar himayet edip bilecek. Vaktlayın kendini. Himayet edip bilecek bir kuramalar varmış. Onlarla gurunun deşlik geçirdiniz mi? Veya sizden daha önceki siyasatı bu işin bunda ne çillap ozal alıp baracak olan şu yörüte taşayurtta oturan tecrübeli siyasetçilerimiz var. Şolarla maslahat ettiniz mi? Bu zatlarım edilmedi. Hiç sat amalı aşırılmadı. Birdenbire hemmesi diyeniyarak oturan yerden atlap başladılar. Ha haramda gümbol, o haramda eyle ol, o sen tokumun haramdan besleniyor. Bu zatlarla biz hiç kaçan o haramdağı doğrusuna isem yok edip olmuyor devlet. O gaytan onun elinde berden mümkünçülük yaradıp verdin. Sen berden neçe canıksan o tayda şonça da näme döret ya öz için. Yani bir hoşallık emele geliyor da. İkinci bir tarafı var. Mesela şu siyasatta özün bilen Niyazpan birinci şol Türkmenistan'da öz otoriter diktatör rejimini hem de özünün ömürlük prezident etmek için o zaman öz töweregine öz yarallarını topladılar. Bilyan olsam. Öz yarallarını topladılar. Şu yaralları bilen bilelikte özünün şol Türkmenistan'ın konstitusiyasını dörettiler. O şol öz otoriter rejimini döretti. Onlara bir vada onlara ellerine özlerinin erklerini ellerine beren oldu. Ondan sonra has yine bir Mehmet yeri en sonunda öz ömürlük prezident olandan sonra en son o edecek oyunu veya eden oyunu ne oldu? Yani şol özünü has beter yani ölene çelini benden başka şu halka hizmet eden adam yok diyen yani bir görkezmek için şu Türkmenistan'da şunun 2000 yanlış mesela 2002-2004 yıldan canına kastetecek oldu. Yani yurtta agdarışlık edilecek oldu. Doğru değil mi? No. Bunu da edil şol töreğindeki ve hazırki şol dövrde şonu kulluk eden şu rejim bilen bile şu bürokratta bolan ve şunun töreğindeki öz adamları yani siyasatı şey edip oynayan adamların özleri öz oyunlarının pidası olayıp yandı gittiler. Rozvay. Sözüm öyle. Yine ne için şu demokratiya görüşüyle meşgul olacak olan adamlar ya da aktivistler ne için şu tarihte bolup geçen vakalardan bir sapa alan oklar, şundan bir görürler alan oklar. Yine yaman gowy misal getirdin. Şu Sancar vakalarda, noýabr vakalary. Şu noýabr vakalaryna teretip görsün, inni onu gözü bilen görüp, ulugy bilen eşden yok ya da hani eşiden deň bolmaz gören göz bilen näme türkmenler edil şolar ýaly. Inni on eşdenem yok, görenem yok. Yapık bir ülkede, diktatör bir ülkede näme bolany belli däl. Ýöne, Rozway. Ine şu aýdylýan gurullardan çen tutulanda da şol Sanjar noýabr wakalarynyň gurnulşy edilişi zady olan bir türklerin aýdyşy fiyaska bir
logika gabat gelmeyen, bir henge gelmeyen, edil häzirki şu soňky döwürlerde kömelecikler ýaly ýagyş ýagýan kömelecikler çykýara. Ondan soňra mitirim bolup gidýär. Edil şolar ýaly wagtlaýynça da soňky döwürlerde meýdana çykan, göreş meýdana çykan şu kömelecikler ýaly şolara minha birden çykyp birden ýok bolurlar. Näme kıyın bir tarihten tecrübe almak, tarihten görülle almak kıyın mı? Ana Sanjar wakaları ýaly bir tarihimizde bir bolan wakalar var. Şundan misal alıp bir göreşe taýynlykly çykmalar, dogry dämi? Bir olimpiada ýa-da haýdan bolsa bir ringe çykjak bolsaň, bir sport bilen meşgullanjak bolsaň, iň höneköýje zat. Bir zat bilen bir bäsleşige gatnaşjak bolsaň, sport bolsun ýa tapawdy ýok, ýa olimpiada bolsun bilim taýdan bir taýynlyk görmeli, türgünlüşip geçmeli, dogry dämi? Rozaway. Bu adam edilsen aýdyşyň ýaly şu adamlar taýynlyk görmän, hiç istat etmän, bir taýynlykly güýjüň karşysyna çykýarlar da, bir sen karşyňdaky adam professionala. Bu adam her hil edip sen araňa girýär. Sen araňda her hil edip agzalalyk görýär. Bu her hil edip sizi bölýär. Sen ruhdan düşürýär. Sen maddi we ruhy hemme tarapyna täsir edilýär. Seni barmağının ucundan oynadı ya bu güç. Hava bu gücün karşısına taýynlykly çykylýar. Şimdi Rozaway şu halk şol 19-njy iýullaky protest İstanbulda bolan protestdan soň ruhdan düşdi diýilýär. Şu halkyň ruhdan düşmegine şu protest uly rol oynady diýilýär. Halkyň ruhuny peselder ýaly şol protestda näme boldy? Seni meni özüňem gatnaşdyň şol protestda. Indi döwlet häzir şu İstanbulda proteste geçmezden önce şol Sanjar bilen bagly bir meseleni aýdyp berenmi? Ýa-ni şol taryha seretmeýä adamlar islen oklar diýdiň. Şonu gözü bilen gören barmy ýokmy diýdiň-de. Meselem men edil şol Sanjar wakasyna bagly bolan meselede doğru onu men özüm hakyky özüm gözüm bilen gördüm men Türkmenistanda eken. Men o wakal Türkmenistanda ýaşap ýörendim men. O şol döwürde şol Sanjar wakasy bilen Türkmenistanda ýörüdi. Şu siyasi propaganda ýöredilende şol wakany gelip diňe etnik milletten ibaret olan köprägi etnik millet aglavasy etnik milletin köprägi etnik milletten ibaret olan Lewap welaýatyny seçdiler. Çünkü Lewap welaýatyny döwlete ve beýleki oblastlara ýa-ni beýleki welaýatlara Lewap welaýatynyň halkyny haýyn hem bir vatan döwünügi ýaly edip görkezmek istediler şu siyasi propagandasynda. Niýazowyň döwründe. Bak benim için men bunu aýdyp bereýin saňa indi. Şol döwürde şol Sanjar wakasynda şol Lewap welaýatynyň çäginden geçýär, şol Baris Şeýhmuradow şol Hojambaz etanyň Tally Merjan Daýhan birleşiginden Özbegistan Tally Merjanyň Granitsadan ýani Serhet çäginden geçip Bayramaldan geçip Akhala Aşgabatda Özbegistanyň ilçhanasyna barýan çelini ulu avtomagistral ýoldan bunu hiç kim bilmepdir. Indi sen göz öňüne getir. Edil şu günü Sanjar wakasy günü şol ulu avtoyollardan hiç bahs etjekler. Welaýatyň içindäki owadan owa geçýän, Daýhan birleşikden Daýhan birleşige geçýän ogrunçy ýollarda bile eli avtobatly hem saldatlar hem biterli hem yaragly güýçler durdy. Adamları yolda tutup yörete barıp duran adamları maşinde öz avtologda barıp duran adamları gaýylar saklap şu avtologları yanında yaragly güýçlerini bile adamları edip çekip gördüler derisini. Şu deri senin mi değil mi yüz maska senin mi değil mi diye. Yani şu ama bundan hem geçtim. Benim öz aklıma gelen fikir şu oldu döwlet. Bu adam Lewap welaýatynyň çäginden geçti. Bunun projesini çizip ve bunu prezidente dalaj eden şu döwürki Türkmenistanyň baş prokuroru Atajanowa. Bu Lewapyň çäginden geçýär, bunu hiç kim tanamapdyr. Bayramaly şäher etrafyň çäginden geçýär, bunu hiç kim tanamapdyr, tutmapdyr. Mardan geçýär, bunu ýene hiç kim görmendir, tutmapdyr. Ahalyň çäginden geçip gün merkeze paýtagta girýär bölün. O ýerde de bunu hiç kim görmedimi?
O yerde de bunu hiç kim tutmadım onda. Siyaset oylanılmahalı. Benim etçek hayışım şu siyasetçilerden. Halkın akıllı fikri veya düşüncesi bile, siyasi düşüncesi bile yani oynatmam. Yani bir milleti başka bir millete düşürmem. Millet parasçılığa getirmem. Öz çıkarınızı yani öz gelirinizi öz behbedinizi düşünüp başka birini oynayacak olsanız bir siyasi oyununuzun içinde o mahal o ortalıktan siz ayırın. Halk tel siz ayrılın siyasetin içinden. Yok olun. Gerek tel halk oynamak. Geleli indi 19'unda akıp olan vaka. 19. yılda olan vakada protestan ben özümün bardım katnaştım. Hatta şu tayda proteste diyen zaten umuman bolmadı. Ben onu açık ettim. Hatta o yerde yürüyüşen bolan yok. Yeşilköy kiçe trapçasına baran adam var olsa polis merkezinin yani yürütü avtolarları, polisleri öz avtolarlarıyla birlikte adamlar yeken edil Tokay'dan Tovşan avlan yerleri tutup aldılar. Bağırsın tutup aldılar, ekittiler polis merkezine. O polis merkezinde vardık, oturduk o. Aradan bir neçe mut geçti öyle adam sana köpeli uğradı. Adam sana köpeli uğradı. Yani gelen adamların eyyem ruh hali ütkedi dövdü. Yani sosyal medyada kabirler çıkış ediyor oturuyorlar da gümbol haramda sen bizim başımızdan defol git. Biz seni istemiz yok. Türkmen halkı senin sayılan yok diyenler eyyem o yere varan sonra birdenbire ütkedi. Eyyem onlar öz canını düşünmeye başladılar. Ne için? Bak biz indi ne etsek ya? Bak biz indi bunlar deportasyon merkezine koyuverse bizi Ankara'ya eltip teslim ederler mi? İndi ne ederiz? Ne koyarız? Diyen fikir hemen döredi adamlarda. Hemen hiç gururumsuz. İndi benim oturup şu makal özüm fikir ediyi oturdum. Dedim bu adamların demek niyeti başkayken dedim. Bunların hemen niyetle çıktık ya dedim. Bunları başka niyetle ortaya çıkmasına kimi tergi verdi? Başka niyetle de ne hemen gözünü tutacağın Rodovan? Yani öz canlarını düşünmeye başladılar. Bunlar devleti düşünen yok, vatanı düşünen yok. Yok, yani kardeşime diyarlı bu adamlar bir siyasi tayarlığa neme del, iyi del, hiç ile siyasi tayarlık saat görmen son çık değilli, çıkıllı şoň üçin men pikirime göre bu şol protesta çıkanlarda günah yok men pikirime göre. Yok ben protesta çıkanlarda günah var diyem yok. Bizim bu protesta çıkan raýatlarymyzyň umumman bunlar protestanın nämeliğini ve şu siyasete ne için çıkanını düşünmediler. Özleri sonu düşünmediler. Düşünmeden çıktılar. Biz çıkayan yerdeydi de bize başımıza şeyle bir iş gelen yerdeyinde biz ne mi edebiliriz? Kim bize iyi çıkabilir? Biz neyle özümüzü koruyabiliriz diye fikir etmen çıktılar. Ondan sonra yine has ilginç bir tarafı şu protesto bolan günü içeride yem 30-40 adam toparlanıp durka yem şu sağlık sebepli sağlığımın ken uğru olmansın davlenim götürülüp şu camın aynanın önüne geldiler polisler beni şu tayda oturduydu su verdiler kellemezdim şu tayda oturdum yem şu momentte yani şu Türkmenistan'ın konsulluğundan iki yetkili yani cevapkar vezifeli adam yani kastım çalvarlıca o galustukluca o ona ben nerede tanıdım yüzünden tanısamam yüzden takan bildirip duruyor yani adını bilemem şu kastım çalvarın kastumunun şu tayında çep tarafında Türk raziyeti var yani dakılı onların ben aynen önünde beni görenden hemen yüzünü sağ tarafa öğürüp doğru içeri girdiler o sağ tarafa öğürdüler yüzünü içeri girdiler köp sürmedi ben şu umudun içinde hemen çıkıp yüzünü yine çepe tutup gittiler. Bizi görmesin diye yani. Ya halkın içine görmesin diye de. O görmesin yüzümüzü bilmesin diye fikir öyle şu düşünce öyle çıkıp gittiler. Eyse bunlar geldiler. Ne geldiler? Ne için geldiler? Kim çağırdı bunları?
Bunların o yere gelmesinin maksadı ne? Siz gelen olsanız ne ki sizin o tayda tutulan rahatınız var. Siz onların ne için arzını dinlemediniz? Ne için onlarla görüşmediniz? Halkın maksadını ne için dinlemediniz? Oraya çıktılar gittiler. Ondan sonra adam sana köpeli uğradı. Öyle devlet adamların ahlisini edir. Şu hazırki pandemiye dövründen sebepli adamların bağırını şu yani polis merkezinin iddiaşarsına hoğlusuna çıkardılar. Bahçesinin içine, bağın içine çıkardılar ve töreğimizi polislerin yörete tayarlanan güçlerinden varat olan polislerden, yararlı polislerden töreğimizi Qavaqda şotayda bağın içinde tuttular. Yani 70-80 tövrek adam var. Ve yeken herkesin şahsiyetini anıkladılar. Doğulan yılı pasportu varsa pasportu, kimliği, adı, familyası. Oturma ruhsatı var mı yok mu, bitim mühleti geçim mi geçmem ona seyretmediler. Hem kimi barlardan geçirdiler. Ondan sonra şotaydan saat 5 tövrege yani polisiyanın yörete şu merkez müdürü bize çıkarken de ayttılar. İndeger yine bir yerde hazır diye şuları bir proteste geçirecek olsanız kameralarda izarlanıp durarsınız. O yörete polisi upravleniz tarafından siz hazır takıldınız. Bellige alındınız. Hiç yerde ishal etmen. Eğer ederseniz indi sizi kurtaracak adam yok. Biz sizi düşünüyoruz dedi. Siz bir haysiyet olsa bir terör örgütünün bir ESM dersiniz dedi. Ya bir dini toparın ama isterseniz hakkınızı talep diye ediyorsunuz. Biz onu da biliyoruz. Kanuna karşı tarafınız yok diye de. Yöne diye sizin Türkmenistan'ın yetkilileri diye de şeyle yardayda bize baskı veriyorlar diye de. Türkmenistan'ın resmiler. Resmiler. Şunun için biz size şeyle yardayda gücül olmak zorunda kalıyoruz işte. Bizi de diye, size doğru düşünün diye, bizi de diye ne etmen diye de. Yekeceğim bu dakikam, yekeceğim bunu. Rodovay bilen hormatly tamaşaçylar, Rodovay bilen doğrudanam şu soňky wakalardan soň Türkmen aktivistleriniň ruhy düşdümi, şolar ruhdan düşdümi diýen temada gürrüňdeşik geçirýäs. Özüňiz bilýäňiz, maşgala ýagdaýy, goçuluk ýagdaýy, şoň üçin su içmäge ýa gapyň kakda goňşy bilen habarlaşmaga da gidip gelip bolýar, gürrüň ýok. Rodovay sözüňe dowam et. Her dinleyicilerden ötünç sorayan komşu doğru ayttın, komşu kapını kakıp dur, şoň üçin gitmek zorunda kaldım. Herkes bağışlasın beni näme deyin. Ondan soň yani şu sözümüzün sonunda devam edin. Şu polis merkezinin bahçesinde oturarken eýer şu tayda adamlar ikiye bölünmeye başladılar. O tayda DTV'nin ama adam var eken toparları yine kimlerin hani bizim topar nehirde de bizim topar nehirde uğradılar. Daşarı çıkan son. Şol bahçanın içinde, polis merkezinde. Sonra ben oturup düşündüm. Benim özümde şeyle bir fikir döredi devlet. Ben dedim eğer sizin toparınız yani şol bizim topar nehirde bari kesin diyen adamın edil şol devletenin şol özlemesi de adam da. Sonra ben ettim ona çağırdım da ben dedim sen ne için dedim bizim topar deyip topar olmaz dedim. Sizin maksadınız ne mi dedim. Ben şunu düşünmedim dedim. Siz haysi topardan varat dedim. Onda ben dedim hiç topardanım değil dedim. Bana hiç kim çakılgan koyuran yok yörete dedim. O hiç kim bana dedim bir nämeyen beren yok. Ben geldim katnaştım dedim. Ne için geldim dedim. Söz esası mesele devlet olayan olsa, esası mesele halkın, milletin olayan olsa ben şunun için geldim dedim. Ben sizin siyasi liderleriniz için halkın bekmeydi için. Halkın bekmeydi için. Ben sizin toparınız için gelmedim dedim. Ne için dedim biz topar oldunuz siz dedim. Ondan sonra sen dedim ne için o adam öz yanında toparlara Orusça gürleyelim, Orusça bunlar düşünmesin deyip dedim. Sen dedim ne için Orusça gürleyecek dedim. Türkmençe gürle, Türkmençe düşünen o onda gürlesen şolar dedim. Siz kime kulluk ediyorsunuz dedim. Ben düşünmedim. Kime kulluk ediyorsunuz ve kime kulluk etmek maksat ediniyorsunuz dedim. Şunu soradım.
O yerde bu söz kapandı. Herisi öz nämesine çekildi. Eýem bildiler benim siyasi görüşüm, düşüncem başka olan son polemiğe girmediler. Yani çekilişe girerse öz aramızda yine bir nämeler çıkacağını bildiler. Ondan sonra polis merkezinden çıktık, öyle yankı çıkanımızdan sonra yankı indi näme ederiz, şu yerde şu köçede yine şu tadı bir yerde durup yankı bir özümüzün nämemizi protestamızın izini devam edelim diye yankı devletenin nämeleri. Ben aytdım birinciden ne dedim, berde durup devam edip bilmersiniz dedim. İkinciden hem dedim, eğer yine bir cevapkarçılık boynunuza alabilecek olsanız durun da edin dedim. Ben yok dedim, yani sizin aranızdayım dedim. Eğer benim maslahatımı dinlerseniz dedim, yürün yeni kapağa gidelim, denizin kenarına dedim, yani denizin kenarı da dedim, protesto edilen veya piket yapılan yer değil dedim. O yer dedim, heptanın sonunda dedim, dincallen medeni meydançadır dedim. Yani 2 minut, 3 minutun içinde bugünkü olan, başımıza gelen işleri şu yerde anlatalım, düşündürelim, çekim çekelim, ondan sonra gidelim. Biz polis merkezinden ağzından bir 70 adamdan köprek adam çıktık. Ama şotaya vardık, deniz kenarına vararımızda 70 adamım yok. 30 yaş 40 adam ya var ya yok. Köpse işine gitti, köpsem hemen şu polis merkezinin karakol kapısından çıktım, kaçtı. Götürdük çanı. Bir gece bir adamı görmedim ben. Sonradan görenem yok, estenem diyem. Yok, eştenem yok ben. Ben onan bile atayım. Ondan sonra deniz kenarında, şu videoda var, deniz kenarında biz açıklama yap. 2 minut geçti ha. 2 minut 3 minutluk ya yaptık ya yapmadık. Hemen yörete güvenlik güçleri geldi, daha durum dedi. Siz gitmen dedi. Biz polis çağırdık. Siz nereye gidiyorsunuz dedi. Plakatlarınızı verin bari elinizdeki dedi. Eydip bulardan onları da kovgurlayıp zat edip yani kenarın boyundan çıktık, öyle Azerbaycanlıların Azerbaycan vatandaşları için protesto yapılıp duran vatandaşlar var iken, Azeri vatandaşları. Onlar da bizimkilere koşuldular. Inha otayda da şu devletenin yani kışol adamsı yörete bir cevapkarı kimin bu adına tanımam yok, yüzünü tanıyan. Olam şu otayda bir hemen çekti. Dememiş şoğun protesto müngden kovurak adam katlaşıpmış. Bizim Türkmenistanlılar müngden kovurak. Eğer Allah'dan korkan, yani bir vardan korkan bir tane lider var olsa içinde, özünü lider deyip hasar eden var olsa, yüreğinin üstüne elini koysun da vicdanını dinlesin. Ben mün adamdan geçtim devlet. 200 adam görkese bile şükür edebilecek. 200 adam. 200 adam görkese bile şükür edecek mi? Mün adamı nereden aldınız? 10 adam. Ben düşünemiyorum. Eğer mün adam var olsa, ol mün adam ne mi? Türkmenler mün adamı gözü görmez yer ingen ki yere düşse yeter yalak. Nereden taptınız? Ne edip taptınız? Siz ne için göz göre adamların gözünün içi. Belki göze görünmeyen neme geyendirler. O fantazikin olurdaki yani. Eşkendirler. Şimdi devlet o yönünü bilecekler böyle. Yani fantazi karakterler var hükümetten, bürokratta işlep çıkan olsalar onlar da o karakter bolar, mümkün, bolup biler. Yani o şunu halkın gözünün içine utanmadan, çekinmeden halkın gözünün içine serede bağırıp çıktılar. Ne mi dediler? Müngden kovurak adam protesto etti dediler. Müngem yok. Şimdi mi ondan hem geçtim. Hatta şu gün adamlar protestoda polise düşende öz toparının adamlar, öz yolbaşçılarına can edeninde, öz yolbaşçılarına, şu liderlerine, can edenlerinde. Biz size gidin diye aytmadık. Konsolosluğun onu protesto geçirilen, yürüyüş geçirilen yerde kanuna layık gelen ok dediler. Telefonlarını yaptılar. Adamlar ruhtan umuman düştü. Özleri de şunu ayttılar. Belki eğer şu halk doğru böyle protesto geçirilen yer olmasa, kanuna layık gelmeyen olmasa, siz ne için bağırıp halkı, sizden mi çağırıp şu davet çakılıkname eden? Sizden mi şu taydan geçin, yörek geçin, protesto edin diyen? Siz siyasi liderler. Sizsiniz ve sizin yaranlarınız. Ular
buların asıl öňden ahire buların niyetleri dine koltuk sövdası. Şu koltuk sövdası bolanı üçün döwlet. O vezipe bolanı üçün bular şu halkın sırtından eyyam şol yankı Sancar ayındaky bolan waka bilen yine şolar ýaly edip bağlanşdyrjak olup şoňa bağlarak yine bir siyasi oyun oynap o taýdaky diktator rejimiň eline näme berjek oldu bular. Rodway. Şeýle bir soru bar. Sen bir aktivist höküminde öz şu görüş meýdanyndaky tejribeň barada maglumat berýän. Atan başladyň, nädip başladyň, nähil ýagdaýlary başdan geçirdiň bir aktivist höküminde? Tanıyan yönü yaşlan arasında kavat diye de yeni yerden çıktın. Bu adı sen de nire dedin diye de. Mesela başka adamlar bolyar ama biz kamera, mikrofonun önündeki adam yönü bana da aydı. Yani yok o bilmem son aydı. Ben katı görüm o. Şu adı sen de nire dedin. Ne emettin şu adı sen de? Katı doğru ettin. Belki hazır bize şu kameranın karşısında näme yazıp duran, tesir yazıp duran ildeşlerimizden vardır. Tanıman yine şol sögüp aňyrymyzy bärimizi garyp durarlarym vardır. Yok bärde olar ýaly diýenler ýok. Şu var. Sevnem için diýende ösen o hoş meýilli, hoş niýetli, häli hemmeler düzü tomoşaçylygymyz, egin neslerimiz, ýürek var. Ben aslında devlet Türkmenistan devletinden aramdaki siyasi düşüncem veya aklı nämem umuman 2000-nji ýylda 99-dan 2000-nji ýyl arasında koptu diýsem boljak. O Türkmenistan hökümeti şu döwürler maňa bagly bolan bir jenayat işini kozgap, öz wezipesindäki adamlar bilen meni başka bir jenayat işine bağlamak maksat edindiler. Emma ol jenayat işi de öz maksadı. Maňa bagly diýdin. Sen bilen degişil dälmi? Yani sen bilen bağlanşy bolmayan bir jenayaty saňa ýöňkeýjek bolurlarmy? Taýda düşünýärsene. Bana bağlı bolmadık jenayat işini öz wezipeli adamların üstü bilen bana bağlamak istediler. Öz wezipeli üstü bilen bana bağlamak istediler. Emma o jenayat işen başa barman soň şondan soň ahyrynda jenayat işi puja çykdy. Ine şondan soň men umuman Türkmenistan bilen aram bozuldu. Emma 2009-njy ýylda men edil häzirkiler ýalda açykdy, men yüzümü gözümü ya bariyerime maska takıp açık takvamda açykdy. Men şu döwür 2009-njy ýylda senin habarın var. Men Türkmenistanda edil şu demokratiya üçin halkın azatlygyny eline alıp bermek üçin, hak hukuky üçin Azatlyk radyosynyň Türkmenistandaky garajdan aktivist hem adatdan daşary habarçy höküminde yüzüm açık öz adım, öz familyam bilen gönümel göğüse geldim ben. Yani göğsümü açıp baş başa geldim hükümetin rejimi bilen. Şu dövür meni her türlü yüz oldum. Her türlü zorluklara beni duçar ettiler. Öldüreceğim bolup gördüler. Eylem edecek oldular. Beylem edecek oldular. Ama başa varmadı. Sevnem için diyende onların eyyem tutan tavukları men davnıyım yani önüne ütüp koyan adamım. Yöne. Ama ben 2011'de yurttan çıkmak zorunda kalanımdan son mecbur olanımdan son benim izimde kalan Kakan Pakiri medisine hizmetinden peydalanıp duran yerimde onu ehli medisine hizmetlerini kestilerden onu ölüme mecbur ettiler. Yatakta ölüme mecbur ettiler ve aradan çıktı. Ondan da geçtim 2013'te 2014'te mi yadımda der benim hali indi bir yaşarcık bir yegencim vardı. Hali dünya gelip gün yüzünü görmedik. Yegencim reanimasyon bölümüne düştü. Öz etrafımızın keselhanasına sakacık bir dem kısma bilen
O tayda da şu gün mesela öğlen saat 4'te düşen olsa bugün ertesi saat 9'dan 10'da onun ölüsünü çıkarıp eline verdiler. Göz önüne getir. Ne için ettiler? Bana kast etmek için ettiler. Men halkın azatlığı için, halkın hak hukukunu alıp elinden alıp, halkın hak hukukunu kazanıp eline vermek için men Türkmenistan'da işten dövrümde azatlıkta. Bana hükümetin rejim paraz, bürokrat sistemleri para horçular. Bana etmedik teklifleri kalmadılar. Etmedik, vermedik vazifeleri kalmadılar. Eğer benim şoların teklifini kabul edip şu vazifelere geçen olsam, onda benim barıp yatan haramxor, bir paraxor, bir vazife iyi olan bir adam biri olardım. En sonunda da benim hem gözüm yine nerede açılardı? Türmede açılardı. Hadi ondan da geçtik. Ana yurt dışına çıktım. Türkiye'ye geldim. Türkiye'de de yine edil şolar yalıp, şol öz adım bilen, öz familyam bilen neçe yıllar meş azatlıkta çıkış edik geldim. Ahir sonunda seni azatlıktan çıkarından son senin ornuna bir kıyska vaktlayınca olsa bile jurnalist, resmi yağdayda jurnalist olup kaldım. Doğru değil mi? Doğru mu yalan mı? Doğru. Yine yağdayda azatlık temasına da girer, siyonu onu son ayratin edeli. Ona giriyor, sökman giriyor, ona ayratin edecek onu. Ama esası bir zat var, ben şu yerde bellemeli zadım. Şimdi bu berdeki siyasetçilerin, siyasi liderlerin bazı ozalkı şol Türkmenistan'da bürokratik sistemde işleyen bürokratlar bular. Şu bürokrat rejimlere yan yasan dövründe şolarla bile şoların oturduysa turalları tov edip demokratiya taraf günün nemedendirden ama ne olursa son ütkäbilýär adam her hil ütkäbilýär hozway. Döwletcan bir zat var, bir nakıl var. Bir ağızın bir zada bir poka bulaşsa diye bağışlarsınız da hemmeniz. Ol ağız ikinci gezek yine qaytalar mı qaytalamaz mı? Qaytalar. Ol atalarımızın sözü. Doğru değil mi? O. İkinci bir aydıracak zat. Eğer bizim maksadımız şol hükümeti, şol diktatör rejimini yok etmek mi? Taze nesiller var. Yaş nesiller var. O kapıran yurt dışında. Yurt içinde de var. Taze nesiller. Biz inhar şollara himayet verelim. Koy şollar gelsin yurdun başına. Koy şollar yönetsin yurdu. Koy şollar demokratten yurda getirsin. Koy şollar dünya Türkmenistan tanıtsın. Koy şollar yurdu parakorluktan kutarsın. Ama bizim her neçe kıynansak da bizim kanımızda ne var? Parakorluk sindirdiler. Yani o bir söz var. Yani kanındaki infeksiyonu, kanına bir infeksiya düşen olsa onu yok etmek için ne etmeli? Güçlü bir antibiyotik kullanmalı. Doğru değil mi? Şu antibiyotik kullanmasan şu infeksiya kanından yok olmaz. Gayten bunlar tersine yine tersine o neme diye adamların şu pula zada neme muhtaç olduğunu bilirler de hani biz size o kımmat bahalı zatları verecek $500 dargatacak devletin merkez bankından o bilmem telefon verecek devletin merkez bankında pul mu kaldı? Merkez bankını boşalttınız ya o pul mu kaldı? Halka verir. Onu geçti de. Özleri yine halk. Tarih oldu. Yok Ferhat devlet bu yine özleri yine halka rüşvet teklif ediyor. Şu rüşvet teklifi bile yine şol vazifen alınması yine şunu devam ettirecek bunlar. Yine şunu devam ettirecek. Bu olmaz devlet. Bundan siyaset olmaz ha. Doğru yerde durmaz mı ya? Ha, edir şolar ya. Ondan sonra yine bir sözümü böldüm. Bağışlarsın. Bunlar en son bunların tutturulmadikleri ehli zaten direnip gördüler adamlara tutturmak için tutturulmadılar. Eğitsek nerede, beysek nerede, halk ayaklanır mı, ayaklanmaz mı? En sonunda ne ettiler?
Anha deydi Türkmenistan'ın diye o anıkı diktatör diye o konstitusyon ütgetecek o haramda o öz tokum tecini şoya ömürlük oturtacak. Ol haramda öz tokum tecini ömürlük otursun oturtmasın şonsuzdan oturdu ol belli oturanı. O konstitusyon siz internetten zaten o yerden bu yerden tapıp alan oluyorlar elinden bir güplet kağızını eğdip olan olup o konstitusyon önden ahire ütkap duran konstitusyon yine konstitusyon yine devlet yine halk görsün yine şunun içerisinde Türkmenistan'ın kuruluşu yine prezidentin suratı yine çıkaran adam yine şunda kuruluşunu Türkmenistan'ın kuruluşunu dan başlar hatta en son cemleci düzgünnamalarının içinde var. Bu kaçan dönemde? Rozovay. Kurangulu tarafından. Yöremeyen kanun. Yöremeyen kanun. Yöredilmeyen kanun. Eğilmeyen kanun. Boron ne? Yine imenin maksat şonda. Şol zat bolonda neme? Neme için gerek? Neme gerek var? Ama siz eğer şu konstitusyon karşı geçen, ona karşı olan, öğrene karşı olan diktatörlüğün kanununa eğermeli mi? O himme tarafında da on kurvan olur. Yine mesele söyledin, kapatınla da içinde de üçününe de ıyrına da yönü kurvan oluyor. Himme tarafında. Onun sorarayalaki kitaptan sorarayalaki ne peyda gelir mi halka? Halka imenli mesele şonda halka peyda gelmeyeceği görünüp duruyor. Yani şunun içinde yazılan zatlar var ya şu konstitusyon içinde yazılan zatları şu siyasi liderler ya özleri düşünen o yoksa da düşünen yağdayında da halkın düşünecek dilinden halka düşündürmek isteyen oklar. Sebebi var geldi özleri şöyle vezife baranda halk bunların başına yine bela bizim başımıza yine bela olup inmesin diye şeyle oyun oynamak maksat edin yani. Yoksa bu konstitusyon çıkandan beri Niyazi dövründen beri ütkap dura bu. Her gün seyretsen her ay Türkmenistan'ın televizyon kanallarında ne mi diye Türkmenistan'ın kabir konstitusyon layıklıkta ütkeşmeler girizmek esasında deyip her gün bir madde ya her bir maddesini ütketip dururlar. Konstitusyanın her ay bir maddesine ütkeşme girizlerler. Onda indi bu 25. nemede Yormanın asana sarıp yataydın şu konstitusyanı. Orada var. Yok. Peydası yok. Bilkinç otlar var. Niye saltası? İnni. Orada var. İnne 2009 yıldan beri özün görüşüp geliyor. 2009 yıldan beri özün görüşüp geliyor. Sesim gaytalan ya. Hoparlör açık bolaymasa. Sesim gaytalan. Hoparlör açık bolaymasa. Yok men daha açık değil sen özüne gelyendir. İnni şu daşarurda önüvesen ya da daşarurda çıkan bizim vatandaşlarımız, yaş nesil var ya da vatandaşlar var, şu demokrasiya umtulayan. Şu adamlar şu çağ tekniğini ötleyen bilimin, teknolojiyanın mümkünlüklerinden faydalanıp erkinlik görüşüne çalt netice alalım. Has çalt umurgeli şu mümkünlüklerden faydalanalım. Neyemetsek diyorlar. İnhasen özüm tecrübeli var aktivist hükümünde Broadway. Neyeme maslahat veriyor? Neyadık görüşmeli? Halkın ruhunu neyadık kaldırmalı? Bu meselede Ozalı ile devlet biriciden halkı aldamalı değil artık. Artık aldanacak dövremde halkın hiç kaçan aklı fikirlerini yankı bella geçişmeli oyun etmelerinden. Bu bir. İki, bizim yankı bella geçişimiz yani ehli hazır dünyanın ösen çağında, teknolojiyanın ösen çağında yankı şol bürokratik sistemin içinden kopan adamlar bizim otaya ikinci gezek eltmemize gerek yok. O adamlar hiçbirinden. Kim bolsa eğer şu benim atam bile bolsa şonu bile şotaya eltip vezife koymamıza artık maç gerek yok. Bize hazır yaş nesiller var. Yani
Sözüm öyle başla. Sözüm öyle başla. Pikirin ýadyndan başla. Görüş meydanı boş mu? Erkinlik, demokratiya, görüş meydanı boş mu? Näme üçin siyasata düşünmeýär? Ya da bir arasda bolmayan adamlar aktivistler bolýar, ya da opozisiýasylar bolýar. Näme üçin? Bular ya rejimiň adamymy? Ya da bular rejime yaranyp rejimden berbat kanmamy? Ya da bular şöhret arazmy? Şu temany uranyp şöhret özü kazanjak bolýarmy? Şular şunu bilip edýärmi ya bilmän edýärmi? Ekran gitti. Geler abi. Geler belli. İnternette käbir gökdönşükler var da sebäbi häzir şol koronavirus sebäpli hemme kişi internetde otur. Ondan bu internetin bütün tehniki gücü belli bir möçgöre, belli bir muhtara göre, belli bir nagruzko gücü yükü göre neme dilenne? Oňorlan. Häzir bar aýdal şu 100 kilo yük götermeli bolsa, şol bir arada şo tolkuny ýaýra diýen. Häzir şoň üstüne 500-600 min ýa-da 5-6 etdi. Şoň üçin internetde şular ýaly tehniki nemeler bolýar. Säwlikler. Şoň üçin tamaşaçylardan ötünç soraýar. Roda senden dowam et. Sesim gelýärmi? Awa. Döwlet ýaňky bellek geçişiňe alak şol biz siyasi meydanımız, görüş meydanı, demokratik meydanı doğru saysam hazır boş. Bunda asıl gerekli olan siyasetçiler bu görüş meydanında görüşecek adamlar bu meydana çağrılanıp bu meydana çağrılyknama da verilenok, olara görüşmeni ruhsadan verilenok. Ýöne şol aňyr boş diýen bolan näçe ýyl onlarça ýyldan bäri görüşip gelýän adamlar bar. Ine biziň öz hereketimiz, dünýä türkmenleriniň hereketi ýa-da dünýä türkmenleriniň demokratiýa platformasy ýa-da Owulhan Nesli birleşdiren hereketi. Bulan hemmesi onlarça ýyldan bäri bar. Ýöne bular absurd zatlar bilen meşgullanýar. Köçä çıkıp şerraýlyk edenok. Ya bol zatlardan peýdalanyp şöhret parazlyk edenok. Görüş dowam edip dur, dowam edip gelýär. Görüş meýdançadan boş däl. Ýöne näme sebäpden bilenmok, şu vampir ýaly, mutxor ýaly, sütxor ýaly zatlar çıkıp şundan başka görünüşde peýdalanjak bolýarlar ýa-da halkyň ünsüni sogujak bolýarlar ýa halkyň aňyny zäherlejek bolýarlar da. Yo döwlet men bunu şeylere düşündireyim. Boş diýenimin sebäbi şundan men aýtjak bolar. Ene sen özüň etdiň. Şu 10 ýyldan bäri biz o şeýle zatda görüşüyoruz. Emma bizim bu görüşlerimizle gördüň dälim bizim görüşlerimize karşı näýeli bir näçe taraptarlar, düşmanlar bize karşı näýeli görüş alyp barýarlar. Dogry diými? Yani şol özlerine bir yerden gelir kazanç etýärler mi ya yoksa bilemok dine özlerinin bir siyasi çıktı nämelerini girdicilerini mi düşünýärler mi men bilemok bular özlerinin şöhret parazlıklarını mı düşünýär bilemok ya başka adamları veya başka halkı düşünen yok bular. Şonuň üçin men aýtjak bolan. Emma özlerem şol oyunun içine girýär bolin emma özlerem şu oyunun içine girenden soň bir zat tutturup bilmän kenara çekilip durýar. Ama şol oyunun içerisine girmeden şol görüşü yenecek, şol görüşü alıp barıp bilecek. Men deyip duran hucuvlu, siyasata düşünceli, şu siyasatı, şu yurdu göredip bilecek adamlarımız var içimizde döwlet. Men onu yok diýip aýdam. Görüş meydanımız boş diýen bilen ol nämenin meydan däl ol yani. Yani on islen adam islen ýerinden alıp dargadyp gidebiler ýaly. Ýöne enha benim aýtjak bolsam şu siýasatçylaryň ýanky şu men aýda otýine birinden bäs edem ýok, barından bäs edip otýyn. Şu
sosyal medyada çıkan bir siyasatçı men deyip özünü görkezen bar bolsa, şoların bari öňünden bundan bir neçe yıl öň şol Türkmenistanda makalı şol rejimin nämesinde wezipeli yerlerde işleyen adamlar. Näme ettiniz siz halka? Näme himayet ettiniz? Nähil derecede kömek verdiniz halka? Nähil derecede goldadınız? Haysi siyasatlarda halk bilen bir arada olup halkın taraftarı oldunuz? Yoksa näme sebepten yurttaşta çıktınız? Wezipeniz zıngıp. Rodbay, bağışla sözüňi bolýan. Şutaýda şu sözüňe bir zat goşşak bolýan. Tomoşaçylar üns berip diňlesin şuny. Şundan özler netije çykarsyn. Azatlyk radiosu bilen baglanyşykly ýörükde gepleşik eder. Ýöne şo gepleşiň mazmunyny edil häzir şutaýdan bereli. Ine özüni apozisiya diýip atlandyrylýan, ýa opozisiýanyň öňdewarjylaryndan diýip atlandyrylýan biri. Azatlyk radiosyny Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň oýunjugyna öwren bolsa, sen men Azatlyk radiosyna beren informasiýalarymyzy, şo informasiýalary, maglumatlary bize kimin ýetireniniň adresine çenli, şolaryň bütün şahsy maglumatlaryny şol Türkmenistanyň adama ýetirip, olan komitede, rejime, şeýle bir sistema döretdirler da azatlykda, dogry dämi? Daşardan berilýän maglumatlar efire çykmanka eýän mehemen eline, komitediň eline, dogry dämi? Şunu ýola goýan bir adam mady. Bir adam mady. Ol adamın bütün hemmekçiliği, ol SSR döwründe KGB'ň hyzmatynda bolan, soňam Milli Howpsuzlyk hyzmatynda bolan. Şul adam bilen şaşlyp, çişip, keyip çekip gelen adam. Sözü hiç wagt adaşmadyk adam. Edil tiriyek şeriýaly. Sözü adaşmadyk adam. Inni şuun kun şul adam. Opozisiýanyň öňdewarjysy bolup bilýärmi? Halkyň hyzmatyny edýän kişi bolup bilýärmi? Ya halkyň ýol başçysy bolmagy munasypmy şul adam? Azatlyň üstü bilen, Azatlyk radiosynyň üstü bilen halkyň azat habar çeşmesini yumurdular, çökerdiler. Şonu diktaturaň hyzmatyna dolu geçirdiler. Şul işte, şu hıyanatda, şu dönüklükde rol oynayan adam utanman özüne opozisiya diýilýän bolsa, aktivist diýilýän bolsa, ya şoňa meňdeş bir zat diýip özüne hamala bir halkyň bekwidine hereket edýän ýaly adam hökümine görkezýän bolsa bara, men hiç il sözüm ýok. Dogry maýdaň. Şu wagtda çenni men Azatlyk radiosy bilen baglanşykly gepleşik etmän gelýäniň esasy sebäpleriniň biri şu. Adamlaň halkyň özü görsün şu zatlar diýip. Iň bärkisi Sultan Açylowa, gahrman aýal, edermen aýal, Rodbay, İstanbulda ikimizden mehman etdik. Häzir gelýän diňle. Yekejem. Azatlyk radiosyny ulonny Sultan Naydany. Sultan Nayda haçanla Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Komiteti bilen bilelikde işleşýänini subut edip, şoň zakady boýunça işleýänini subut edenden soň Sultan Naydany işten çykardylar. Dogrymy? Ene bunu özüm dogry aýtdym döwlet. Owa. Bunu dogry aýtdym. Bu azatlyk barada nesip bolsa, Hudaý ýol berse, seni meni gepleçek bolup durmasyn. Diňe Sultan Açylowaň baştan geçiren ýagdaýlaryna syň şonu analiz etsin. Ana şu taýda neme çykýar? Esasy sorag çykýar. Onuň bu işin içindäki adamlaň köküni gowy seljermeli. Bu adamlar wagtynda KGB hyzmat edip, rejime hyzmat edip, Niyazowdan öň Türkmeni gul eden adamlara hyzmat edip, şolara ýallaklyk edip, şolara hyzmatkarlyk edip, edibilenni edip, öz döwrüne keyip çekip, keyip edip, innem gelip, opozisiýada özüne bir awraýly ýerzat edinjek bolýan bolsa, onu bu binamyklykdan, bigaýratlykdan, dönüklükden, hyýanatdan başga zat delmiň ady. Ýöne
Bizim halkımız şunu edil häzirki pursatda doğru göz yetirmeni, doğru analiz etmeni öwrenmeli. Tösenler oldu. Nesip olsa bu arada devlet bu arada nesip olsa bir gün katı yerlikli bir meselede durup geçeriz. Azatlık var arada da. Ondan sonra Edil şu mahal şu dinleyicilerimize yani kısalarda diyeceğim var. Eğer siz hakiki kahraman zenallardan bahseden olsanız yine hazır bellekeştin. Yaşı 70'ten geçen bundan bir neçe yıllap ozal hatta maşkala ağzasından hükümetin rejim parazlar tarafından öldürülen maşkala ağzasından birini bile öldürdüler şolar öz oğlunu Sultan Açilova. Halkın hakkını talep edip gelen ayar şoldur. Yaşı 70'ten geçen. Yine size kahraman ayar. Yine size kahraman zenan. Eğer bahsediyen olsanız yine şunu kahraman çıkarın. Şunun görmedik günleri, çekmedik azapları, görmedik zulümleri kalmadı. Hali şimdi halk için söveşedik dur. Halk için. Şu Türkmen devleti için. Ama şonda da bunlar şu siyaseti siyasetçiler bile göz yumuptur şonu. Gören ok. Dine köçe çıkıp şaşayadan bir 5-6 sana adamı özlerçen kahraman oğullarımız, kahraman kızlarımız deyip dur. Ol dayıza men aklım bilenden veri halkın taraftarı. Şol dayıza bütün supucurlukları o da bilyen. Ben de bilyen. Bugün nesip olsa eğitir onu ortasını açacağız artık. Şol hükümetin eline hükümete kulluk edip duran Azatlık radyosu Türkmen kulluğu. Şonu gönümüz aydandan sonra şu fakir işten kovuldu. Zulümleri gördü. Amerikan Türkmenistan'dan hükümete kulluk etmeyecek. Şol hükümete kulluk etmek istemeyen havarçı bar olsa azatlıktan kovuldu. Şoların biri Sultan Açilova beylekisi sen en sonunda bana gelip dedi o bizden onu bir neçeleri gitti şotaydan. Doğru değil mi? Doğru mu yalan mı? Doğru. Nesip olsa Huda yol verirse bir gün bunun üstünde devlet bu meselenin üstünde durarız. Nuru ver dağın oğlu beylekiler hemmesi. Ha Murat Kurvan Nur ver dağa var. Ova. Ol Mayseke var. Ova. Kuvanç Dere var. Ne için gitti bu oğullar? Hükümete ondan bildirmediler. Hükümetin taraftarı bolmadılar şolar. Hükümete kulluk etmek istemediler. Onlar hakiki Türkmen vatanı. Türkmen kulluğuna, Türkmen iyiliğine kulluk etmek için şotaydan işini koyup gittiler. Onu ederler de inşallah Huda yol verirse bunun için cevap verecektir devlet. Bunu ben aydayayım. Bunu sen dinle. Koy halkımız hem dinlesin. İnne Karacaoğlan aramızda şu an yorumlara yazıyor. Öňe çıkanların içinde akıllı, payhaslı, medeniyetli, düşünceli, dinlemeyi başarayan siyasetçi yok umuman. Karacaoğlan doğru gollayaz. Pikirimiz berde utkoşya. Son Rozvay gatı doğru belledi. Belledin savur yüzünü açanlara gaz vermek deydiler. Bu zatlar. Erkek adamlar, mert yiğitler, boşuna mengdeşler diye de. Son Gowan Cumanli Sultanlayda hem çıkışını ortaya halk bilen bile bolsun çünkü tecrübeli ayal. Halka oşulsun, halk bilen bile hareket etsin diye de. Sultanlayda şeyle de görüşe özü Türkmenistan'la. Sultanlayda görüşüne devam ediyor. Boş duran içeride. Sultanlayda hazırım şu halk bilen hazırım şu halkın içinde hazırım şu rejim parazlara karşı rejimin karşısında yurdun içinde yüzü açık ayal olsa bile yaşı 70'ten geçen olsa bile dik başına durup şotayda göreş edip dur. Bundan bilmesi gerek her kimin. Bilsinler bunu eğer mümkün olsa. Bunu haşi eden ildeşlerimizden. Urulsa da yencilse de. Rozvay, inni bir saat turlu cemleli. Ya sarayda kimin almalı diye de onun logika,
bir henge gelýän görnüşde adamlaň aňyrsyny, döwlet işini eden işlerini seljerýärler. Kim biladym, geçmişde näme edipdir? O geçmişde şeyden olsa bugünkü gün nähili tow edip bir ýola gelip halka peýda edip bilermi, bilmezmi? Eyle beýle. Soňondan käbirler aýdy, ay borlaýyn ýaşullar otursun. Benem ýaşul bolýan, denem ýaşul bolýan. O ýaşullar otursun, matlap. Bilimi de uşap. Doğru. Bilimi uşap, öýlemini hereket edip. Ýaşullar goý otursun kenarda. Sen elinde bar olan tecrüben var olsa tecrübenden misal görkez, himayet et, yöne gelgi nesillere bir yol ver, yani işlesinler, yani onlara bir fikri doğru düzgün ver. Sebebi sen öz vazifende işleyen dövründe sen koyuveren kemçiliklerini ilk kaytalanmasın. Yani gelecekte çok kaytalanaysa o halka beter yine demesine tesir edecek. Şu zatları bolmamazlık için koy doğru et de yani ol qarry olsa da halen yaşı bir çana varan bizden yaşlı olsak bizden beter yaşlılar ne dizap dura görü otyňa şu wezip üçün o öňe atılıp durlar birden bire eyders ana yıktık da ana yıktık ana beyttik ana koyduk bu bolacak zatlarla dönüp akla sığacak zatlar qaytan biz maskara olduk dünya. Ay borla, Rozva inni şuun kötüşümüzü cemläli. Hemme zady bir tarafa koyduk. Doğru dämi? Halkyň hakykatyna, halkyň men inanýan, halkyň şuňa dogry düşünüp, dogry baha berjegine men dol inanýan. Näçe ýyldan bäri şu halk bilen bile işleşip gelýän, telewizionyada bolsun, radioda bolsun, ikisi bilelikde bolsun, ýa bir jemgyýetçilik işler görünüşinde bolsun, medeni işler görünüşinde bolsun. Men öz halkymy, öz milletimi gowtanýar. O internetdäki berilýän gazlar bilen neme diýen adam däl. Şoň üçin Rozova inni söhbetdeşimiz jemläli. Demokratiýa unutulýan, zaýalanmadyk ýaşlarymyza, watandaşlarymyza, taşary ýurtlardaky ýa-da ýurdun içindäki şulara bir tejribeli aktivist hökümünde näme maslahat berýän? Mundan soň nähil görüşmeli? Türkmeniň ruhuny nähil galdyrmaly? Menin de döwlet ozalynyň ýurdun içindäki, ýurdun daşyndaky bütün Türkmenistanly vatandaşlarymyza, raýatlarymyza aýtjak zadym şu ozalyna olara Allahdan bir wardan bir can sağlyk dileýän hemmesine koy olara Allah can başyny dik canın sağ etsin, hiç şeytanın başına bir bela beter getirmesin. İkinciden hem diyecek olyanım ruhunuzu hiç açan çökkün tutman, öňü soňu yeňiş her zaman olsa da bile sizin olar, bizim olar yöne siyasete, siyasi yoldan yürüyecek mahalimiz, bir siyasetçinin izine düşecek mahalimiz, katı fikirlenip, katı düşünüp, 7 ölçep bir hareket etmemiz gerek. Eğer bunu etmen birden-bire ortağa atlarsak ölün, onda yine cevir çekecek, yöne aşağı katlak halk kim yöneke raýat hökümünde biz olarak edilse de. Şu meselede katı dereceli, düşünceli hareket etmemiz gerek. Bu işleri alıp barabilecek düşünceli, siyasete katı ince düşünen, şu işlerin alıp şu işleri devam ettirip bilecek, yaşı ulu olsa bile, kiçi olsa bile yaşlılarımız da var, yaş kiçilerimiz de var, yaş nesillerimiz de var. Biz bunları saylap seçmemiz gerek. Bunları aktarıp tapmamız gerek devlet. Biz şu işleri başarıp bilsek uzağı bir yıl, birazcık zaman alır, vakit ister, 6 ay olur, 1 yıl olur, 2 yıl olur. Yine biz bu meselelerde son bu 2 yılın içerisinde yani edecek olan maksatlarımızı veya siyasi derecedeki demokratik düşüncelerimizi veya halkın demokratik haklarını o diktatör rejimden alıp halkın özeline verip bileriz devlet. Rozova, inni osmasa bir soru, şu sorudan soru güzel çıktı da. İnha şu köçe çıkıp protest, piket etmek bilen mesele çözülýärmi?
Şu ya şu aktivistliğini görkezek bolsaň, bir iş edýäniňi görkezek bolsaň, hükman köçä çykyp şular ýalakay neme etmelimi? Piket geçirmelimi, protest etmelimi? Şundan başka görüşmeň metody ýokmy? Özüň görkezmeň metody ýokmy, Rodowa? Devlet indi katı bu yana bir kol sorak verdin de yani bir taraftan güldüm herkes bağışlasın öyle. Bu ozaly bilen özünde birinciden özünde hökman suratda ynam bolmaly. Öz özüne ynam bolmaly. Bu bir. İkinciden şol öz özüne bir ruhu bilen bir ruhu düşünce bermegi başarmaly adam. O men köçe çykanda şunu näme edip bilerim. O men köçe çykanda meniň sesim arzym dinlen bolarmy diye bir düşünce pikir bolaymaly hökmen suratda adamda. Bu düşünce pikire eýe bolmadan köçe çykyp gygyrmak bilen 3-5 adam bilen bu iş bolany ýok. Ene meselem biz şol 19-unda şol deniz kenarında näme geçirenimizi şol piket geçirip açıklama yapıp ýygyza gaýda oturamyzda bizim şol öz raýatlarymız Türkmenistanly şol İstanbul'da kireyne alınan avtologları bilen kireyne alınan avtologları bilen şo taýda oturup dinjaly oturan ýerinde indi aýtmas aýyp bolsa bile çüperedelli Türkmen muzikalaryny aýdymlaryny goýup eşdip oturýarlar. Çüperedelli kapılaram açık, aynalarım komple açık. Yani şo taýdan geçen Türkmenlerin hemmesi hem şunu dinlediler devlet. Ine men şo taýda yüzüne seyrettim da adamlara kabirlerine dedim de o dedim kime näme kaygı başkalarına näme kaygı dedim. Ine dedim milletin yarısı bärde dedim çüperedelli dinle oturuyor dedim. O 5-10 saniye hem dedim canıgıp dedim bärde şeyli işlerle meşgullanıp gördüm. Yani bu zatlar bilen köçe çıkmak bilen yani köçe çıkmak gerek kaçan gerek. Siyasi düşünce katı ulu derecede inceden yankı edişmeyerek inceden ince veya siyasi demokratik düşüncelerin has başarını alıp bilecek bir adama ihtiyacımız var. Bizim şu an ihtiyacımız var. Şol adam biz aktarıp tapmalı devlet. Şol adam tapandan sonra şol adam bütün halk bilen bir araya gelip birleşik geçirmeli. Yine şonda biz köçede çıkıp biliriz. Yine şonda bizde ınam da olur. Hem zat bolar. Yoksa ondan hiç zat yok. Olmasa bolmaz. Bunu ben açık aydayım. Rodowa, şu gadymy feodal metodlar bilen yöremen, şu bir adam deyip şu bir adamın ýerine düşmän ya bir adamın daşyna jemlenmän. Şu tarihi üýtgedi biljek bir näçe aktivist edermen başarjan adamlaryň emele getiren topar bilen hereket edilse näme bolar? Şöyle bir mesele var. Yani sen yine bir misalın üstüne açmak istedim de. Yani ben bunda şunlara yarar seyredeyim. Bu makallar bizim şu öz tarihimizde şu babalarımızın ataları olar aydıktır, bular aydıktır, şolar yalı bir durum olupdur da. Yani şol oğullarda, yani oğulların su içiren kuyusu bilen o da çörek yapılan tamdırlarını sanayan ekenler. Eğer her ovada su içilen kuyu bir sanı olsa demek şol ovanın adamları katı ağzıvi, katı güçlü, katı hareketli adam eken. Çörek yaptırılan tamdırları 2 sanı olsa bile edir yine şolar yarar. Eğer haçan da bu ovanın su içilen kuyusu 2, 3, 4 ya tamdırları 5, 6 her kimin kapısında bir sanı bir näme olsa onda demek onlar ağzı böyle kalk deyip, ağzı böyle ova bul deyip şey deyip düşünýän ekenler de halkı şo taýdan şey deyip analiz edipdirler yani ozaldan. Yine bizim häzir şolar ýaly devlet. Bizim häzir şolar ýaly. Göre biz bizim yani gaýdyşmana bir adama hakykatdan bir ara gelip bir maslahatlaşmak için bir adam seçmemize bir güçlü bir adamı aktarıp tapmamıza bizim hükman ihtiyacımız var. Tapmalı biz şolar yani neticede adam. Ene misal için geçen gün sen özün gowy bir gepleşik taýýarladın. Şo taýda bir ýaşlymyz gowy çykyş etdi. Yani şol ozalky diplomatymız Nur Muhammed ağa hem Türkiýedeki diplomat
Hep İsrail'de diplomat olup iş tecrübesi de var. Devletin yukarı vazifesinde de işleyen ova. Bütün devletin sistemasını bilen adamlar var. Şu adamlar şu tane vazife istemese bile şu adamların aklına, şu adamların fikrine ve şu adamların bize verecek, edip bilecek himayetlerine bizim ihtiyaçlarımız var. Bizimkiler bu neden oklar? Kaçan da arabası köprüden geçmedik makal. Kenara ya akıp yatan bir Z kenarına düşenden sonra ondan ılgıyalar. Ha ben gittim falanca öyle görüştüm. Ben gittim otayda o öyle görüştüm. Bu öyle görüştüm. Neye mi görüştüm? Neye mi gurrun ettim? Neye mi peyda oldu? Anka şu adamların dövründe şu demokratiyayı öğretmek için, demokratik devleti yaratmak için parlamenter sistemini kaytadan getirmek için şoların vaktinde elinden gelen nimetler hareketler en baş onda da bizimkiler yine bir araya gelebilmediler. Yine edin şol. Yine şol. Hiç ülken zadımız yok. Hele şoları yalan. Näde ütkömeli, ütkötmeli. Roda var. Devlet näde ütkömeli, ütkötmeli. Indi men bu sorana men sana näher cevap vermeli? Men özümüm doğrusunu açsam özümüm hazırki näde ütkömeli veya näde ütkötmeli. Şonu näde ütkömeli olanda yan kardeşim yana etçek işini birinciden ozalı bilen katı oturup fikir etmeli. Bir mailnaman olmalı bir adam. Etçek işin mailnama. Sökman bolaymalı bunun. Bu mailnama düzce özün mailnamanı başka bir tecrübe işe ev olan tecrübeli adamlar bilen maslahatlaşmalı, onları görkezmeli. Sen onlara şu an koldatmalı. Benim şu mailnamamda ne mi var? Şu sizden geçer mi? Şunu şey etsem bolar mı? Diye sen şu an tasdiklat. Şu meselede iş alıp barayan adamlara tasdiklat. Görkezen ol ayıp değil. Yine sen şolara yağdaydı. Sen şu özün siyasi tecrübeni arttırıp bilsen beyinamaların ortaya koyup bilsen ondan sonra halkın önüne çıkıp sen hükmen suratta çıkışamayabilirsin. Özün ınamını bildirip bilersin. Inandıraman bilersin. Yöne ınamını bildirip inandıran mahali. Halkı inandırıp da ondan sonra yine halkı kaldırmak istersen yani aldamak istersen eyyam sen yine şu tayda düşüyen. Gözden düşüyen. Yöne bunun için hükmanı suratta gözekçilik bak şu yerini bellek geçen hükmanı suratta gözekçilik artık halkın öz elinde olmalı. Halkın kontrolünde olmalı. Halk sana vazifeni veriyor. Halk seni saylap seçiyor. Halk seni hükümetin başına getiriyor. Sen özünden gelen o. Halk seni de. Bu makallar soyuz makallarında yani onun narodunu kontrol diyerlerdi. Narodunu kontrol. Onun için halk kontrol ediyor. Halk kim? Biz. Halk eğer şolur yani demokratik derece yeten şeyle kamillik derecesinde mi demokratiya taydan sen fikirine göre? Onun için bir kamillik gerek de. Yok edin her şu mahal yok o derece hiç yeten yok. Öz kualını düzeltmeyen yine sol aydın sadelen bu derece hel yeten yok men ayda otina. Benim bilemem ulan ne medya gece yatıp ne medya ne mi koyuyor diye kıyvat deydi koydu kıyvat sen bana değme ben sana değmeyin. O dünyanın gelip gidişi çıkışı öyle ülke öyle hiç kimin havarı nemesi de yok aladası da yok. Kaçan da gelip inne sana batan mahal akmana falanca azarı verdi bana öyle oldu böyle oldu. Sen inne birine batan mahal sen şunun acısıyla ya sürücüsüyle bile çekişersen onda sen şu mahal gözün açlar. Bugün sana gelen olsa ertir ona varacak. Bir gün ona varacak. Ama bizde hazır ona ıkkın olan halk yok. Halk her kim görüyor tine karnının doymasını o her kim özcümüsüne bir iki üç kuruş artmış toplap angarik atmasını fikir aladasını edip görürler. Bu siyasetlarda hiç kim fikir emeden yok. Devletin bir ülkedelin bir demokratik ülkeye getirelim. Yani bir hak hukuklarını, azatlıklarını halkın alıp verelim. Bir karaşsız medya kuruluşları bolsun. O halkın dinleyişini, halkın arzını bir dillendirip biler ya halkın adından. Dünya ayağını edip biler ya bir medya kuruluşları bolsun. Şunu edelim deyip aydı bilecek bir siyasetçi olmadıktan sonra yönökey halktan ne mi biz karaşıyız? Ha o. Yönü
her kimin öz garaýşy bar. Mehnem bilen garaýşyna hormat goýan. Biz pikir alışyp, dialog, özara gepleşip, pikir alışyp, adamlar gepleşip düşünjüp bilýär. Özara gepleşip, özara pikir alışmak şu adamlaryň aň düşünjesini ösdürýär. Şoň üçin biz Türkmenistanyň watandaşlary ýa-da dünýä türkmenleri bolup bir-birimiz bilen näçe köp pikir alışsak, şonça da bizim demokratiýa görüşündäki taýýarlygymyz, kämilligimiz şonça da berkeýär, güýçlenýär. Şoň üçin men hemme tomoşaçylardan, illeşlerden, watandaşlardan haýşym, eliňizden geldiginden bir-biriňiz bilen köp pikir alışyň, gepleşiň, bir-biriňiziň tapawutly garaýşlaryňyza, tapawutly ýörelgeleriňize, adalgalaryňyza, metotlaryňyza hoşmeýillik bilen çemeleşiň. Bularyň hemmesi biziň baýlygymyz. Rozaway onda şu burzatdan peýdalanyp goşşok aýtjak zadyň ýok bolsa, şu günkü gün efirimizi şu taýda jemläli. Bola döwlet ne? Aýtjak zadym ýok. Ýani gaýdyşmaly gowy. Halkymyzyň diňe jan saglygyny dileýän. Allahan her kim öz maşgalasyna sag salamat bolanyp barsyn. O maşgalasynda agzy berişlik bolsun ählisinde. O näme diýeýin başga? Diýjek zadym ýok. Siyasi meselede de, siyasi ýollardan da o her kim öz düşünjesini, pikirini ona göre hareket ederseler, yanlışmadan hareket etseler has gowy bolan gadep gerekkenini. Rozaway ştada käbir nemelere seredýänne tesirler. Halk eder, halk seçer, halk näme eder, halk şunu eder, halk muny eder. Diýilýärde, halk eder, halk eder, halk eder, halk karar verer, halk diýilýärde. Halk bir millet ýaly halk. Şol milletden hasıl almak isleýän bolsaň, şol yeri özleşdirmeli. Halk edil toprak ýaly. Şoňa suw gerek, şoňa gün gerek, günüň şökleti gerek, şoňa dökün gerek, şoňa öz derini, hayatyny tiňdirmeli, aktyrmaly. Ana şol halk diýilen zat jadyly taýak däl. Halk diýilen zat öz-özünden düzelen ok. Halky hemmemiz bile emele getirýär. Halkyň şol demokratiýa aň düşünjesini bilelikde kämilleşdirmeli. Men oturayım, halk etsin, halk düzeldir, halk şunu eder, halk muny eder. Halk öz-özünden bolan ok. Halkyň kämilleşme üçin şert töretmeli. Birinji şert söz azatlygy. Bu näme üçin gerek? Biri-biriň bilen düşünmek, biri-biriň bilen pikir alışmak üçin gerek. Dogry dämi? Azatlykları ösdürmeli. 2 tane adam, 3 tane adam bileleşip, özara pikir alışıp, gurrun edibilen o. Bular ýalaka gadawançylyklar waka. Adam hukuklary basgylanýan wagty. Şular ýaly şertlerde zulümün aslynda, diktaturanın aslynda yüzlerçe ýyldan bäri gul hökümini basgylanýan, depelenýän halk, köpçülük, jemgyýet. Bu nädip ol jadyl taýak ýaly hemme zady üýtgesin. O näme karar bersin? Bu halkda siz aň goýduňyzmy? Bu halkda düşünje goýduňyzmy? Bir eden zadyňyz zulüm boldy halka. Hawa diňe zulümüň aslynda edilen halkdan inni biz näme garaşýasmy? Ýokary medeniýetli bir herekede netije garaşmalymy? Şu pikir bir hili logika syganok ýaly görünýär maňa. Onuň mene bir şu nemeleň arasynda, kesirleň arasynda bir garaýş bar. 2 ýyl köp diýär. 2 ýylda şonu çözüp bilseňiz, 2 ýylda çözüp bilseňiz, kaýly bolan, razy bolan. Tamdyr gызman, çörek ýapyp bolanok. Dogry dämi Rozaway? Hiç ýyly taýýarlyk görmän, hiç zat etmän, taýýar bolsun diýär-de. O sen melleň ýok bolsa, suwuň ýok bolsa, tohumyň ýok bolsa, hiç zadyň ýok bolsa, sen näme ekip, näme ýjek? Ine ýöne kysalla.
Döwlet olar ýa düşünjede dogry bir näçe Karazoğlu Türkmen aýdy. Bar adamlarımız. Yani bir hizmet etmeden, yani bir zada bir mehr sinizdirmeden, hizmet vermeden yani tayyaraşın eýesi boljak bolýarlar da. Özü öňüne saçan üstüne hemme zat gelip dursun diýen ýaly bir zada garaşyp durýarlar da. Hemme zadyň bir hyzmaty var. Mehr vermeli, hizmet siňdirmeli şo zatlara. Ana. Katı doğru aýtdyň. Başga bir boş gurrun eden bolsa 500 adam terederdi. Bu biziň birligimiz häzirlikçe diýär-de. Karazoğluň aýdan adyň dogry ýöne şeýle bir zat bar da. Adamzat taryhynyň haýsy döwrüne sereseňiz seredäýin. Köpçülük hiç wagt taryhy adamyň taryhynyň akymyny ütgetmedik. Köpçülügi haýsy halk millet bolsa bolsun köpçülügi urup durýan aktivistler, öňdewarjylar, aň düşünjesi ösen adamlar, watandaşlar. Inha şol adamlar, aktivistler, öňdewarjylar, aň düşünjesi ösen intelligensiýa wekilleri öz aralaryna birleşip däl, bileleşip hereket edenne taryhyň akymyny ütgetip bilýär. Ýöne hiç wagt köpçülük taryhyň akymyny ütgetip bilen ok. Ana bir adam däl, öňbaşçylar, intelligensiýa şol köpçülüğün öňüne çekmek üçin, şolary dogry maksada, dogry ýere urup durmak üçin gerek. Ana şoň üçin gerek. Şol aktivistleň, öňbaşçylaryň arasynda bir bileleşik döränden soň, eger gerek bolsa bir ýolbaşçy, wekil ana onna saýlanyp bilýär. Ýöne intelligensiýa, öňdewarjylaryň arasynda intek bir bileleşik, tanyşlyk, ysnyşyklyk ýokka bir adamy öňe çykaryp, bir adamy saýlap, şoň töweregiňe edil käwaňdaşyndan ýaly, aýlanaýyn. Olam gudrat görkezsin, zat diýmek ol çygy düşünje de meniň pikirime görä. Hany göreli insan kinemelerden. Sözüňi böldüm, käwaňdaşyndan diýişende bir zat ýadyma düşdi. Bagyşlarsyn, sözüňi böldüm. Ol 2017-nji ýylda prezident saýlawynda şol İstanbulda konsulstwa baranymyzda ýadyna düşýär dämi? O içerik gireninde ýa-ni şu içeride adam bary çykyp seň daşynda şu käwaň daşynda aýlanşýar, şu aýlap gaçyp ugradylar. Ýadyna düşdi dämi? Hatda şu senin elinden senin Türkmenistanyň raýatlygy baradaky öňküne pasportuňy da elinden aldylar senin. Dogry dälmi? Näme diýdiler bize şonu? Türkmenistanyň garaşsyz mediasyndan başga media berde hiç hili reportaj berilen ok diýdiler. Biz näme etdik? Berilmän olsa biz de onda şu prezidente ses veremiz yok diýip daşary çykdyk da ýayın yaptık. Açık ýayın yaptık. Dogry dälmi? Yüzümüz açık. Yo, biz gözlemek Meňe aňymdan küýümden öňeçen ok şolar. Biz olar ýaly yüz yapmagy bilmendir sonda. Bilemok, her kimiň öz garaşy ýöne şugun-kugunna. Döwlet näme diýär? Şugun-kugunna meselem haýsam bolsa bir çynnyňky iş alyp barýan bir media guramasyna ýa-da haýsam bolsa bir gurama ýüz tutan wagtyňyz adyňyzy aýtmasaňyz ýa ýüzüňizi ýapsaňyz, kimdiňizi gizleseňiz, sizi hiç kim nemedi kabul eden ok, dogry dämi? Roza bar. Edil şolar ýalyla, eger sen halkyny söýýän bolsaň, elbetde kabul eden. Kim kabul etsin? Ol sen gorku rejimine hyzmat edýän. Sen şo gorku rejiminiň reklamasyny edýän. Ýüzüňi ýapyp çykanyňdan çykma meniň pikirime görä. Bilemok, ýöne men şahsy pikirim. Dogry dämi? Bu adamyň öz dogry dämi? Näme üçin gorkokluňy dünýä jar edýän? O diktaturada sen şeýle hereket etmeň isleýär. Ýüzüňi ýapyp gorkup, görýärmi? Menden nähili gorkýar? Menden gorkan soň şol hereket edýär. Oturup keyif edýär, gülýär. Üstüňden gülýär. Üstüňizden güldürýäňiz. Ina, näçe ýyldan bäri ýüzümi açyp berýär. Näme boldy? Ina roza bar.
Rozbay beýleki aktivistlerimiz zatlarymız bar. Gorkunyň gözüne diýe goşa görünür diýe. Hakykatdan hem şeýle bar ha. Biz yüzümüzü açıp gürleşýäs döwlet. Maklada gavat gelen. Gürleýär aýtan tersine şol şoňa görä hereket. Sen näme garakçymy? Sen piratymy? Sen ugrumy talançymy? Yüzüň ýapyp demeder ýaly. Sen bir kanuny işeden oňa janly on. Näme üçin yüzüň ýapýan? O multik görýän ýa sen aýtşyň ýalar ýaly bilýän. Şol yüzün gürlerimiz bizim şol onların taraftarları var. Mesela Bäerde veya beýleki ýurtlarda şol ellerini barmaklarını ýörüýte şol hazır internet klavişalarynyň üstünde taýýarlap duran internet siber saldırıcıları var da sebäbi şonun yalakalary, hökümet yalakalary, KGB yalakalary. Sen şolar bilýär, biz eýer yüzümüzü açyp gürläp duran olsak, biz bu yüzümüzü bundan bir näçe ýyl açyp gürläp geldik. Edir şu bir näçe gelenimiz sebäpli biz o zaman näme diýipdiler? Dogrusyny aýdan 9 ýerden gowarlar diýipdiler. Şonuň üçin biz onun yaralarynyň göwnüne yaramasoň, onun yaralary da bizden korkup, bizden uzaklaşma başladylar. Yani bizi günahkarlayacak olup özleri akça kaşıp biz günahkarlanacak olduk. Yok, bu başka oyun. Artık bunların siyasi oyunları bitti devlet. O avtobusum yolcu taşıyan avtobusum hükmanı suratta bir sonku duralgası olması gerek. O avtobus sonku duralgasından ya dönmeli ya şu tayda durmalı. Doğru değil mi? Bu oyunun sonu var. Şimdi bunların gidecek yeri yok. Biz bunu takip mi ederiz? Şöyle yüzümüzü açıp gürlepiyoruz. Yine de gürleyecek. Önümüze çelli. Şu siyasi propaganda oynamak isteyen adam devlet vazifesine bir zat bellek için devletin vazifesine, ozal devletin vazifesinden ayrılan adam ozal ayrılıp devletin vazifesinden Berdi Muhammedov'un hut özünün nämesi esasında. Yeni şol adam şu ikinci siyasi oyunu oynamak için şunun rejimini tutmak için şol adam yine kaytadan has yukarı vazifeye geldi. Ben onun kimliğini açacaklar düşünüversin. Şol adam yine ikinci vazifeye geldi. Ondan beter yok hakkı vazifeye geldi. Şu Azatlyk Radyosynyň tutuşluğuna ele geçirilme yaranları bunların yaranları. Bunlara yarayan. Elle mi? Şu diýen adamyň şol düşünmedim. Azatlyk Radyosyny doğruluğunu diktatoranyň hyzmatyna geçirmek operasiýasyny üstünlükli durmuşa geçiren adam şeýle mi? Doğruluğuna. Ha doğru ettin. Doğruluğuna şolara boyun eden adam şol. Şonu boyun eden adam şol. Şonu başaran siyaset oynanı bakalım. Siyasetin dine bir tarafı değil. Arka tarafını seyredin. Arka tarafında näme var? Medeniyette tiyatroda sahne oynayalar. Perde arkasında yöreti artistler giyinip eyneşiklerini tayyarlar. Perdenin önüne sahneye çıkıp da halka oyun görkezerler. Bir tarihten ya bir eserden yazılan oyun görkezerler. Ama arkasındaki o eyneşik giyip durarlar eğer besbelli. Düşündün değil mi? O adam yine vazife geldi. Benim tokum teycimden de ikisinin ölmesine sebep olan adam şu. Ben bundan son hiç kaçan o adam şu vazifede oturan yerinde otursa, devam ederse ben hali şimdi yine çıkış edecek. Hali şimdi ben hakkımı talep edecek. Benim tokum teycim düğünden kırsalar bile ben şuna karşı men. Şol adama karşı men. Sebep şol Berdi Muhammed'in rejimini korumak için gelen adam bu. Ona verilen vazifeden ayrıldı. Gizli bir şekilde gidip başka bir institutta muallim olup işledi. İkinci gezegen yine önkü vazifesinden daha yukarı vazifeye getirildi. Onu düşünen düşünsün, düşünmedik nähil düşünse düşüner. Devletcan. Tavsırığı gowy yerine getirdi. Yönü depterler indi önkülen hazırki depterler yapılan yok. Özün bilýän depterler açıktır. Ozaldan ataların bir aydan sözü var. Näme diýipmişler? Geçmişi olmadığı geleceği olmaz demişler. Geçmişine seyredeceksen ki gelecek kazanmak için.
geçmişine bir seyret, geleceği ne edip kazanıp bilerim diye. Şu geçmişi olmadın, geleceği olmaz deyipmişler. Geçmişte de hem mezattu. Siyasetçiler özünü lidermen diyorlar. O mün özünü akça kaşır edecek o topursunlar bize tapağı yok. Hiç tapağı yok devletçen. Sana ayrıca minnettarlık bildiren. Yadını düşen olsa eginleşemizi bilen umuman şu daşary urtdaşlar ýalakay gıykılıklap başlayan adamlar köpelönne hamala özüni opozisiýa ýaly görkezjek bolan bolup ya aktivist ýaly görkezjek bolan bolup şeýdip beren adamlar çykyp başlayan wagty şonda sorapdym awa Rodway Padatdan soň nira barar. Nira ýazar. Bular şoňa ýalakay üstünlük kazanıp bilermi näme bolar diýsem. Sen şonu aýdypdyň da şol edil sanjar wakalaryna näme bolan bolsa, bularam şondan ütkeşik tat bolmaz. Awa. Bularam edil şol mumyň ışıgy ýaly, mumyň ody ýaljak, samanyň alawy ýaly. Söner gider diýdiň. Inha şu gün hemmemiz seredýäs. Gynansaňam Türkmenistan üçin gaty uly bir pursat ellen gitdi. Şu konstitusiýa ütkedilsin, ütkedilmesin o mesele däl. Bärdäki mesele birleşip hakyky demokratiýa görüşüne başlamakdy. Ýöne daşary urtdakylar gynansaňam birleşip demokratiýa görüşüne başlamaň deregine biri bilen jedelleşmegi, biri-birine tökme atmagy, biri bilen gepleşip düşünşip bolýaka jetleşmegi, öýkelemegi, sebäpsiz ýerden biri-birini aýyplamagy saýlap alalar. Şoň üçin hem şu gün gynansaňam daşary urtlarda hiç hili Türkmen oppozisiýasy diýilen zat yok, döremedi. Şun döremezligini isleýän diktatorluk rejimi wady. Şul edilen işleň hemme diktatorluk rejimine hyzmat etdi. Eger diktatorluk rejimine garşy bir iş edilen bolsa, onu diktatorluk rejimi üstünlük kazanıp bilmezdi. Diktatorluk rejiminin kazanan üstünlüğünü özünü oppozisiýa diýip atlanyrjak bolýan, şoňa höwes edýän, oppozisiýa bolmagy höwes edýän, aktivist bolmagy höwes edýän adamlaryň roly Berdimuhammedowyň hökümet kabinetindäki adamlardan 100 köp. Näme üçin? Daşary urtda şeýle mümkinçilik waka. Daşary urtda çäksiz mümkinçilik, çeşme waka, güýç waka. Bular şondan peýdalanmadylar. Gaýtam öz şahsy bähbitlerine çapyp bilip ýa-da bilmän diktaturan daşary urtlardaky kontrazvedkan oýunlaryna hyzmat etdiler, şoň dozogyna düşdiler. Gaty gynançly. Hiç wagt bagyşlanmajak günäge iş etdiler. Dönüklük daşary urtda edildi. Şu dönüklük ýazyldy. Türkmeniň taryhyna, adamlaryň taryhyna da ýazyldy şu dönüklük. Birleşip agdy birlikde hereket etmeň deregine garaleke olup geçti taryha, dogry. Näme kynmy? Birleşmek, birlikde hereket etmek kynmy? Kyn näle? Hiç adam däle. Şeýle birleşip hereket eden oklarmy? Onu birleşip hareket eden adamlar bilen birlikte yola devam etmeli ve edilýär. Hudaýa şükür, ýöne her zadynyň bir nemesi bolýar da, her şerde de bir haýyr wady edilýär Rodway. Inha şu Türkmenistandaky rejim ütköşüklüğüne taýýarlyk görünýär. Biz köp adamlar bilen köp täze däle inni öňden görüşip bilen aktivistler bilen ýakyndan tanışmaga, işleşmäge, birleşmäge pursat göredi.
Şoň üçin men inha Türkmeniýa birleşiň toparyny, şo toparynyň agdalaryny şu taýda çäksiz minnetdarlyk bilen ýatlaýan tügeleme berekella gatygowy göreş alyp barýarlar. Kim näme diýse diýsin, men çemen öre, men hormatym gaty uly, çemen öräni tanap, ondan soň baha beriň diýjek bolýan. Çemen öre bir zat diýen bolsa, yaman söz aýdýan bolsa, Milli Howpsuzlyk Ministrligine diktatura we diktaturan hyzmatkarlaryna ýallaklaryny aýdýar. Eger siz diktaturan tarapdary däl bolsaňyz, diktatura hyzmat etmeýän bolsaňyz, şol sözleri üstüňize almalylar. Şo sözler size degişirler. Eger şo söz size ýokmaýan bolsa, şo size gaty degýän bolsa, onda pikir edin. Men içimde, aňymda bu diktaturan bir täsiri barmy ýokmy? Şu söz maňa degişli dälken näme üçin maňa duzly gelýär ýa buruşly gelýär ýa maňa täsir edýär diýip şonam adamlar öz ýanyndan düşünsin. Şoň üçin Türkmeniýa birleşiň toparyaly hereket edýän dogry ýolly bolan aktivistleri, Amerikadaky meselem aktivistlerimiz bar, Ognur Çaryeva bar meselem. Şu proses, şu soňky bir näçe aýlykda bolan tutuklar, taşary urtdaky oppozision hereketleriň arasyndaky şu harasatlar, şu zatlaryň hemmesi evet, hawa bir prosedur gaçyrmamyza sebäp boldy. Ýöne şonu beýleki tarapdan şular ýalyky toparlar bilen täzeden bileleşip täze bir güýç, täze bir bileleşik döredip görüşe dowam etmegimize de sebäp boldy. Munna elbette diktaturan hyzmatyny eden adamlaryň rolu boldy. Aramızda dönüklük döretjek bolup şolary da minnetdarlyk bildirýän. Olar biziň aramyzda bozjak bolup, agdalalyk döretjek bolup, her hili her zat edip gördü ýöne. Şundan biz gowy netije çykarmany başardyk, bileleşdik. Şoň üçin hem şu daşary ýurtlarda Türkmenistanyň erkinligi, demokratik görüş üçin hakykatdan hem päk ýüregi bilen hyzmat etýän her bir Türkmenistanyň watandaşyna, her bir halkara köpçüligiň Türkmenistanyň watandaşy bolmadan bizi gollaýanlar bar. Şolara dostada aýratyn minnetdarlyk bildirýän. Indi ştaýda bir ors ady bilen çykyş edýän biri bir zat ýazypdyr. Häzir şonu okaýyn. Salam Andrei Ivanoviç diýip biri tesvir ýazypdyr. Salamu aleykum Döwlet Baýhan, salamu aleykum Rozobaý, berekelle edýän işiňizde Türkmen diktatura rejimini yıkmak üçin hereket edin. Biz edip börüz. Men özüm 94-nji ýylyň 21-nji martyndan bäri şu görüşiň içinde bilmeýän bolsaňyz aýratyn gurrun berip düşünürip biljek geçilen ýollardan tejribemi paýlaşyp biljek, açyp biljek ähli kartlarmy eger size ýaraýan bolsa, peýdasy bolsa Turan birligi arada gurrunlary bu işe goşmaň diýipdir-de. Andrei Ivanoviç, Rozobaý bagyşla. Andrei Ivanoviç, bilenmek bu nemäni gurruny nerede gördüň, ya nerden okudyň, nerden tapdyň ýöne biziň olar ýalyky boş ideýalar bilen nemämiz ýok. Ara balançymyz ýok. Näme üçin boş diýen? Men 16 ýaşymda geldim Türkiýe. Men Türkiýede ulandym. Türkiýede öňüm etdim. Şoň üçin Türkiýany iň gowy tanaýan adamlaryň biri Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyna TRT-de men 9 ýyl işledim. Ondan öňüm 4 ýyllap Ewrazya Medeniýet Jemgyýetine, Avrasya Kültür Dernegine ýolbaşçylyk etdim. Ondan naşary Mawtumly ýaşlar birleşigine, Mawtumly diýwany jurnalyna umuman 94-nji ýyldan bäri biz şu aktiv siýasatyň jemgyýetçilik işleriniň içinde. Şoň üçin bu zatlaryň nämedigine gowy göz ýetirýär. Turan ýylanda eger hakykatdan ham boljak bolsa şu wagtda bolardy. Bir zat bada hyýal, häli garaj oglan aýtdy.
boş gurrunlar bolsa şaýda 500 adam bolardy diýdi de. Ana şo Turanam boş gurrun. Sebäbi Turan türkü halklaň birleşip bir döwlet gurmagy, birleşmegi mantyny da türkü halklar şeýle bir häzir bölünni, şeýle dürlü psikologiýalara eýe bolýar. Biz häzir türkmenleri birleşdirebiliriz. Sen türkü halklaryny birleşdirin. Bir heňe gelmeli aýdýandadyň. Logika sığmaly. Meselem Gyzylalma diýip bir zat çykardylar. Şo adamlaň men bilemok şo Gyzylalma diýilýän zady düşünýärmi kaş bolar? Utopia, o utopia. Ol utopiýada däl, utopiýanyň bir birazjyk bir nemesi bar edebiýatda Garajowlaň. Bir her zadyň bir nemesi bar da, ýöne ol utopiýada bolmajak zatlar, pikirler, zatlar bar. Şoň bilen adamlar güýmeýärler. Adamlar ünsün soýýarlar. Diktatorlyk rejimleri, käbir ýurtdaky rejimleri dürli temalary ulanýar öz bähbidi üçin. Ine Türkiýede dini ulandylar. Halk oýanyny dini ulanýanlygyna göz ýetirdi. Ondan soň bular nämäni başladylar? Bular milli meseleleri, şovinizmi öňe sürüp başladylar. Häzir Türkiýedäki hökümetdäki adamlar näme diýärdi? Biz türklügi aýamyzyň aşagyna alyp basgylaýas diýdiler. Milliligi biz basgylaýas. Bizim üçin din birinji derejede diýdiler. Ýöne dine de görüp, dine görä de hereket eden nokta olur. Dinne haramçylyk ýok. Dinne diktatura ýok. Ýöne olarda bar. Indi bular geldiler milli nemeleri. Ýok Turan, ýok Gyzylalma, eýle beýle zat. Ýadyňyzdan çykarman. Bir adam gul bolunmagy, gul. Bir gulçulukdan gutulmak üçin başga bir gulçulugy saýlap almalylar. Bir diktatordan halas boljak bolup, başga bir diktatoryň öňünde diýiş çökmeliler. Ýalňyş hereketler bular. Ana, Garajowlaň dogry aýdýar. Ünsü hakykatlar sowmak, aktual meselelerden sowmak üçin. Edil tirek ýaly, edil gereýin ýaly şu Turan, onun bir tekniki bir problema ýaşadyk. Hawa internet kesildi. Näme üçin bilemok. Belki hüjüm boldy ýa-da bir zat bolmady. Eger şu wagt tomaşaçylarymyz seredýän bolsa biljekkäl Andrei Ivanovich men özüm Turan birligine garşy şol sebäpden islämok. Biziň ünsümüz ata watany diktatordan azad etmek diye gaty dogry. Bizim ýekece maksadymyz, bizim bar maksadymyz, bar ünsümüzi biz türkmen halkynyň eşeretli durmuşyny, türkmen halky gulçulukdan çykarmaga gönükdirmeli.
Şoň üçin müň ýanyna import edilen adamyň aňyny kütüldiýän ideologiýalar zatlar gerekkä. Şoň ýadyňyzdan çykarmaň. Ýene bir gedek gaýtalan. Gulçulukdan halas bolmak üçin başga bir gulçulugy saýlap almalylar. Bir diktatordan gutulmak üçin hem başga bir diktatordan haray gözlemeliler, kömek soramalylar. Edýän işimiz logika sığmaly, heňe gelmeli. Dogry mi? Rodowa. Doğru, katı doğru belli geçtik öyle. Katı doğru. Şoň üçin hemmäňizden haýyş diňe bir maksada okturulalyň, ýöreliň diýmeýän, okturulalyň. Olam türkmeni awraýly halklaň we ýurtlaň hatarına goşmak. Şu gulçulukdan halat etmek türkmeni. Türkmenin aň düşünjesini ilki bilen gulçulukdan halat etmek. Soňam türkmenin ýurduny şu gulçulukdan halat etmek. Häzirki teknologiýaň, bilimiň ösen derejedäki mümkinçilikleri başga halklaň tarihte 500 ýyllap alyp baran görüşini bize gysga wagtda alyp barmaga mümkinçilikler edýär. Şoň üçin näme edeli? Gatnaşmamyzy güýçlendirelim, dialogu güýçlendirelim, özara gepleşikleri, gatnaşyklary güýçlendirelim. Hemme da hoş meýillik bilen çemeleşelim. Aramızdaky dönükler, öjükdirýänler hemmeti gerek. Şul adamlar bolmadyk bolsa şu günkü gün men çemen ören strategi öňdönürjülüğiniň ýetidigini şun şeýle ökde guramaçydygyny, ýa beýleki öňde barja denanlarymyzy çemen ören üstünden tanap bilmezdim, ýa da beýleki aktivistlerim tanap bilmezdim. Şoň üçin şu bolup geçýän bolup geçýän wakalaň zatlaryň hemmesi orta çykýan, oňa maňa şylta gatýandan zatlaryň hemmesi bir barın buyrugy boýunça bize berilýän duýduruşlar, bize berilýän bonuslar. Biz şundan türkmeniň bähwidine ulanalım. Şulary türkmeniň bähwidine öwürüp durup bilsek, biz şonu hökman ýeňiş galanarys. Rodowa soň sözüň bilen tamamlaly. Açık tadım yok devlet. Näme diýin? Bar diýjeklerim sen özüň öz ağzyň öz dilin bilen ýetirdiň dinleýijilerimize we ildeşlerimize dinlediler. Dogry aýtdyň, birleşmemiz gerek bizim. Bir ýoly okturulmamız gerek. Başka näme diýjegindi? Eger şundan başaryp bilmezek, ikinci geljek fursatdan elde tutup bilmejegimizi bilýänmi? Şu taýda bir lakamy aýdyp bolmajak ýagdaýda bir täsin görnüşde ýazylan biri bar. Maximus öňündäki okaryallar Gluteus Maximus. Turan birligini gollamasaňyz diýe, men sizi gollajak dällerin äýnekli daýy diýe. Saňa ýalbarýanmamy? Gollo diýip. Biz türkmen üçin hyzmat edýäs. Türkmen üçin görüşe goşulsaňa goşulursyň, goşulmasaňa özüň bilersiň. Keýpiň biler dowanjan. Sen türkmeni intak gulçulukdan halas etmen, türkmeni birleşdirmen, türkmenin ağzy birligini dikeltmen, Turan arada gürleýän. Sen özüň Turanyň nämediginden bilen ok. Eger şolary ýaly gürläp bilýän bolsaň. Gürläp bilýän bolsaň. Men özüm türkolog men özüm Turanyň nämedigini gowy bilýän. Ýa heňe geljek zatda, heňe gelmejek zatda da. Turan isleýän bolsaň häzir bu näme men diýe bilýänmi? Gurban ol gelsin. Men häzir aýamyň aýakkabymyň bagyklaryny her gün baglap bersin diýmege men diýär şol. Sen Turanyň şuwa. Degenç orasy häzir öwrüli daga sen ýerede. Men tutmaýan. Anam Mitanok Karazoğlan, anam Mitanok. Şu Türkmen ruhtan, Türkmenler daşary utak Türkmenler ruhtan düştü diýilen soňlar şuňyň Rodway akkamyzy Rodway'y çağırdık. Şu tejribeli aktivistlerimizden
hakykatdan hem halk ruhdan düşdümi düşen okmay. Şu arada nähil pikir bar? O halkyň ruhuny nädip galkynyrmaly diýip şol meseleni şuň gürleşdik. Turan isleýän bolsaň men näme diýen Alex Alexander. O Intak Türkmenistan arada çigit ýaljak işsat etmän, iş bitirmän, çigit ýaly peýdan ýokka Turany gygyrmaň manysy ýok. Bu provokasiýa siziň şu wagtky Turan meselesini şutaýyk orta sokmaňyz provokasiýa. Edip bilersiňiz, bu siziň isteňiz ýöne güneşi hiç wagt kalçyk bilen sowap bolanok da. Ana, Gizem Demir, gata dogry aýdýar. Turany ýurum koýýsle diýer. Gata dogry. Biziň ilkinji wezipemiz Türkmenler gulçulukdan halat etmek. Diktaturany sebäbi, kökü, geçmişi, geljegi bilen bile ýok etmek. Ana şol. Bilen okkaýar adamlar burada ýa näme ýa da düşünip bolanok. Bular näme onu da düşünip bolanok. Täzin zatlar da bir ama aramızda enelo başka planetadan gelen adamlar baýarly atlar ýazylýar, aýdylýar. Şoň üçin ilki bilen türkmen maňa şu Türkiýede kemem ýa başka dünya türkmenlerinin arasında komandirovkada bolamda da dedimde köp adamlar soraýady da meni Türkiýede yetiştiren adamlar şol Turan, Türk dünýasy, Türk birligi, türkü halklaryň birligi zat diýip şoň bilen görüşüp şol ideýany Türkiýede öňe sürüp zyndanlarda ýatyp dyrnagy da sökülen adamlar. Men şol adamlary yetişdirdim meni Türkiýede de. Indi şu zatlary bilmän, ýok Turan, ýok ele boş gurrun edýäňiz bärde. Ümsiz hojok bolýaňyz. Sowup bilmeýäňiz siziň provokasiýaňyz ýol almaýar. Onda Rodoway indi bolan ýapyrsak da galmady Turan galdy. Turanym siziň bolsun, biz öňür turşy Türkmenistany bir guppa ýaljak edeliň azy birlikde. Ondan Turanam göreberýäs. Şol Rahman köp sağ ol. Dogry aýtdyň döwlet. Ozally biz sağ ol sen kandaýal kysyn. Sagamon ol. Köp sağ ol koýdy görşeli. İşiň ileri görüşe hemmemiz bile dowam edýär. Rodoway. Sağ ol seni. Sağ ol. Desip bolsa inşallah. Azatlyk bilen baglanşyklam aýratyn bir gowy gepleşik taýýarlaly. Onun üstünde hökman durup geçerse döwlet. Hökman durup geçmemiz gerek çünkü hakykatları koy halk bilsin. Hakikatin nämeligini halk bilsin. Halkın bilmesi bizim için ilk mühim zattır. Halk bilmese peýdasy ýok. Onda näme? Onda sağman olunda. Sağlıkta görüşelim. Sağ olun. Şu günkü gönümel efirimizi şu taýda tamamlaýas. Erken Ses kanalyna il gün gepleşigimizde Nur Muhammed Hanamov Çemen Öre gowuşut we günnüň gatnaşmagyna geçirilen tegelik stolumyzyň ikinji bölümi şeýle bir täsin gyzykly ýagdaýda gelýär. Şonu sypdyrman tomoşa ediň Erken Ses kanalynyň il gün gepleşigimizde dünýä türkmenleri gepleşigimizde de we beýleki gepleşigimizde de il halk üçin edilýän aladalary gollap durun. Ökman köçe çıkmaňyza gerek ýok. Şu işleri gollasaňyz, şolam sowaba goşulun edilýän sowab işi. Andrejcan, senem sağ ol, Putin'e salam aýt şu taýdan. Karajoğlan sağ ol, nesip bolsa senem gatnaşdyraly. Allah kuwat bersin, sabır bersin sana da. Allah'tan şifa versin ýaşulymyza da. Sağ ol. Rodoway sağ olun. Toyda görüşeli. Sağ ol. Bolýa sağ ol, döwlet, senem sağ ol. Şoman ol. Bir